Здравствуйте, уважаемые зрители и наши слушатели. Сегодня мы в поздний час хотели бы сделать официальное заявление со стороны народного движения ДВТ в качестве меня, лидера ДВТ, и со стороны народного движения АДХ, который сегодня присутствует. Атамурат, поздоровайтесь, пожалуйста, с нашими зрителями. Здравствуйте, уважаемые соотечественники. Я представитель АДХ, Народного движения «Адалат». Отлично. Уважаемые наши зрители, уважаемые слушатели, уважаемые туркменистанцы, мы недавно провели собрание и решили вот два движения высказаться по поводу выступления нашего соратника, нашего политического лидера Мухаммеда Дуеджи. В своем выступлении он призывал наших граждан к проведению протеста в Женеве напротив международных организаций, заковать себя цепью, сжечь себя и так далее, и так далее, и так далее. Мы хотели бы официально заявить от имени Народного движения «Демократический выбор Туркменистана», что мы, наше движение, наши активисты, та работа, которую мы ведем сегодня на протяжении 2 лет, оно связано столько с направлением наших граждан, с нашей работы в рамках закона, в рамках международных норм и прав. Поэтому мы не присоединяемся к этому заявлению. Мы официально объявляем, что мы против таких ведений действий и против такой борьбы. Мы боремся в рамках международного права, международных норм, Конституции Туркменистана и законов Туркменистана. Тех конвенций, которых подписал Туркменистан, мы соблюдаем все нормы и правила. Поэтому мы спасаем людей, мы боремся за их права, но мы не сжигаем людей. Мы не за то, чтобы активисты сжигали себя. Поэтому это наша принципиальная позиция. И в дальнейшем, кто будет призывать к таким действиям, мы будем категорично, в твердой форме говорить, что так ДВТ не будет поступать и этим ДВТ не занимается. Поэтому мы к этому призыву отношения не имеем, не будем иметь и не будем выполнять. Все, что было сказано, оно к нашему движению ДВТ не имеет отношения. Я передаю слово Атамураду, представителю движения «Адалат». Атамурат, слово вам. Еще раз здравствуйте. Прежде всего я бы хотел извиниться, у меня русский язык кое-как-то слабый, но я постараюсь объяснить на русском языке. Начнем с главного. Мухаммед Дуеджи, он, как ранее сказал уважаемый Мурат Курбанов, он наш соратник, наш старейшина, мы уважаем его, ценим как нашего лидера. Но его призыв сегодняшний на видео, мы это не поддерживаем. Именно ту часть, что заковать себя цепями и выполнить самосжение, то есть сжечь себя. Мы это не поддерживаем. И я более чем уверен, ни в одном законе, мировом законе и в конституциях это не поддерживается. И кроме того, чтобы все это выяснить, я сегодня зашел в Google и там прочел кое-что, вот вам тоже прочту. В большинстве стран самоубийство как таковое в наши дни преступлением не является. Это в большинстве стран, но не во всем мире, надо отметить. Однако попытка самоубийства может служить основанием для недобровольной госпитализации в психиатрическую больницу. То есть после такого призыва уважаемого нашего Мухаммеда Дуеджи, спецорганы запросто могут привлечь к медицинской ответственности, но не ответственности, а к медицинской изоляции психиатрического отделения. На это они имеют право после такого призыва. То есть суицид не поддерживается нигде. И таким образом, от имени АДХ, Демократического движения «Адалат», мы заявляем, что мы не поддерживаем эту идеологию Мухаммеда Дуеджи. Как личность Как старейшина, как человека мы его уважаем и будем уважать. Таким образом, э, могу заявить еще добавок. В то же время пособничество при самоубийстве, подстрекательство к самоубийству, доведение до самоубийства и наказание, не оказание медицинской помощи при самоубийстве может повлечь за собой правовую ответственность. Вот здесь четко, грамотно, вот в Википедии написано. То есть это ни в коем случае не поддерживается. Ни в коем случае. Призывать народ или активистов или определенную группу людей призывать к саможжению, чтобы сжечь себя, это не поддерживается и не приветствуется. И таким же образом мы тоже объявляем свое несогласие от имени демократического движения «Адалат». Мы заявляем это. Я это подчеркиваю. Вам слово, Марат Кулычевич. Спасибо большое. Э, уважаемые зрители нашего канала, уважаемые сотрудники международных организаций, уважаемые э, граждане Туркменистана, есть тысячу законных способов э, бороться и добиваться эффективно своих целей. Поэтому мы считаем, что э, в Женеве сжечь себя или э, сжечь активистов, или толкать их на это, это неправильный путь, и мы по этому пути не должны идти. Мы уже много времени прошло, мы выросли. Нас преследовали, нас избивали, нас хотели убить, нас обвиняли в терроризме. Это везде было, где мы проводили протесты. Наши протесты должны носить только мирный характер, и мы должны э, добиваться своих целей только законным путем, не нарушая никаких международных норм и прав. Только в этом случае весь международный э, союз нас поддержит. Во всех других случаях мы не будем отличаться от этого режима. Поэтому я вас призываю, всех активистов, э, не идти по, по этому пути. Это неправильный путь, это не наш путь. Это не путь демократической платформы. Мы теперь, э, это было официальное заявление вот двух движений по поводу призыва Мухаммеда Дуэджи, политика, нашего соратника, по проведению акции самозажжения в Женеве. Теперь мы перейдем на туркменский язык. Я хочу специально это заявление сделать для туркменистанцев на туркменском языке. Hormatly watandaşymyz, şu gün 26 fewral bazar güni ine biz gyssagly ýagdaýda çykyş edýäris. Türkmenistanyň Demokratik Watan Türkmenistan DWT halk hereketiniň ine men ýolbaşçysy we Atamyrat Adalat halk hereketiniň ýolbaşçysy. Biz şu çykyşymyzda size biziň durnukly pozisiýamyzy aýtjak bolýas. O pozisiýamyz nähili? Biziň göreşimiz, biziň alyp barýan işimiz, göreşlerimiz diňe kanun esasynda. Biz öz watandaşlarymyzy, biz öz aktiwistlerimizi her wagt kanun ýollaryny öwredip, diňe kanun ýoluny hödürlenýäris. Hiç wagt biri öňe çykyp özüni ýakmaly ýa aktiwist ýakmaly ýa zynjyrlamaly, ol zatlary biz hiç wagt hödürlämok. Şonuň üçin Muhammet Düýeji aýdan zatlary hemme aktiwistleriň adyndan aýdan zatlaryna biz goşulamzok. Biziň pozisiýamyz çotga. Biz demokratik ýolda diňe kanun esasynda we halkara kanunlaryň ugruna barýas. Başgaça bolanok. Men size bir wideony görkezeýin. Muhammet Düýejiniň çykyş eden wideosyny bize bizi bu wideo şoka galdyrdy. Biz şu ýerdäki aýdylan zatlara degişli däl, biziň bilen öňünden gürleşilmedi şu barada we biz şoňa garşy. Geliň şu parçany seredeliň. Rugsat berseňiz Atamyrat. Baş üstüne. Bakgär etjek bolýar. Biz şo tak baryp, şolaň ofisiniň öňünde bir aý çekse-de, özümiz zynjyr bilen daňyp, şo tada gije-gündiz bolup, biz öz proýekt protestimizi başynda diňe şo tak barmak bilen, zynjyr bilen özümizi şoň zaboryna baglamak bilen, ikinjiden, eger biziň. talaplarymyzy kanagatlandyrmasalar, biz suw içmekden çekinip, soň yzygiderli, eger ýene-de jogap bermese, doly açlyk yglan edip, oňa-da jogap bermese, yzyndan bir topar biziň aktiwistlerimiz şu ýygnaga gatnaşjaklar, özüni ýakmak aksiýasyny geçirjek bolýar. Biz şoňa doly taýynlyk gördük we şuny doly taýynlamak üçin şu wagt giňden gürrüň alyp barýas, şol ugrunda hereket edýäs. Hormatly watandaşlar! Ine, biziň DWT hereketimiz we beýleki hereketler biz dogry ýolda barýas, biz kanun ýolda barýas. Biz adamlary zynjyrlamak ýa-da olary ýakmak aladamyz ýok. Biz adamlary ýakmak aladamyz düýbünden ýok. Biz diňe olaryň haklaryny gorajak, olara kömek etjek, agyr ýagdaýdan çykarjak. Ine şonuň üçin biz bular ýaly sözlere goşulamzok, bular ýaly syýasata goşulamzok. Ine men DWT lideri hökmünde ýygnak geçirip biz häzir şu netijä geldik. Meniň çykyşym ofisialno resmi taýdan beýannama. DWT topary hiç hili özüni ýakmak aksiýa goşulanok. Biziň bilen hiç kim şu zatlary gürleşmedi. Biz şul ýaly bize berilýän ýaňky maksatlara ýa-da bize hödürlenýän şul ýaly hadysalara goşulmarys. Biz diňe dogry ýolda, kanun ýolda gideris. Indi biz şony yglan etmäne men şu gün maňa rol berdiler. Men hemme DWT-niň aktiwistleriniň adyndan size aýdýan. Biz şul Muhammet Düýejiniň aksiýasyna goşulamzok düýbünden. Biz protestleri geçirer durarys kanun esasynda. Biz olara rugsatlary alarys. Biz pasport aksiýasyny dowam ederis. Oň üstünlikli dowam ederis onda-da. Şonuň üçin şul ýaly ekstremizme bizi baglanyşdyryp bolýan zada biz goşulyp biljek däl. Biz resmi taýdan hasaba alnan gurama. Men ýuridik taýdan ýolbaşçy bolup hemme diýen sözlerime jogap berip bilýän adam we jogaba çagyryp duran adam meni göni prefektura çagyryp edarany ýapyp meni meň üstümde çäre görüp bilýärler. Olar ýaly men ýaňky zatlara goşulsam. Aktiwistleriň hem pikirleri şeýle. Şonuň üçin ýene bir gezek aýdýan, DWT toparyň aktiwistleri hiç wagt şular ýaly aksiýa goşulmaz. Ony kim aýtsa şol aýtsyn, kim aýtsa öz ygtyýary, öz özüniň jogapkärçiligi, biz oňa goşulyp biljek däl. Men sözi ine Türkmenistanyň ADH halk hereketiniň wekili ine Atamyrada söz berýän. Atamyrat söz sizde. Sag boluň söz bereniňiz üçin. Salowmaleýkim hormatly watandaşlar. Men graždan aktiwisti Atamyrat Saparow. Adalat demokratik hereketi ýagny ADH toparynyň adyndan wekil hökmünde bu gün çykyş edýärin. Görşüňiz ýaly biziň tanymal ýaşulymyz Liderimiz diýsek hem ýalňyşmaz, Muhammet Düýeji agamyz şu gün wideo paýlaşdy. Şo wideoda biz Gyzyl Haç guramasyndan, Bütindünýä Gyzyl Haç guramasyndan şeýle-şeýle talaplar ederis. Ýagny Türkmenistandaky türmedäki ölýän adamlar barada şo ýere komissiýa düzüp ugradylmagyny talap ederis. Zat diýip çagyryşlar etdi. Eger biziň talabymyz berjaý edilmedik ýagdaýynda, oba suw içmekden, oba iýmit iýmekden, ýagny açlyk yglan etmekden hem-de onda-da sözümiz ýer almadyk ýagdaýynda öz-özümizi ýakarys. Hatda şoňa aktiwistlerem taýýar diýip şeýle çykyş etdi. Men hem-de ADH toparymyz şol çagyryşy goldamyzok we goşulamyzak. Näme üçin? Sebäbi ýaňy rus dilinde-de men okap geçdim, şo sözleri türkmen diline perewod edende şeýle ýagdaýa uçran adamlary, ýagny şo hereketi amala aşyrjak bolýan adamlary, şoňa çagyryş edýän adamlary psihik tarapdan näsag diýip, ýagny tussag etmäne, ýagny izolird etmäne, obşestwodan, köpçülikden izolird etmäne hökümediň Şol döwletiň hökümetiniň doly haky we hukugy bar. Eýýäm şolar şu ýagdaý, ýagny şo ýerde protest etmäne barjaklaryň öňünden eýýäm şeýle taýýarlyk bilen çykmana eýýäm taýýarlyk görüp başlan bolmaklaram ähtimaldyr. Umuman dünýäniň hiç bir ýerinde suisid diýip aýdylýar, ýagny öz janyňa kast etmek hiç bir döwletde. Şol kanun tarapyndan goldanylmaýar. Şu suiside adamy iteklemek, mejbur etmek, hatda özüniň janyna kast etjek bolýan adama kömek bermezlik, şoňa çykgynsyz ýagdaý goýup, çykgynsyz ýagdaýda şo güne salmak, bul kanunyň öňünde jogapkärçilige çekilýär, ýagny jenaýat diýip hasap edilýär. Muhammet aganyň özüne gezek gelende, oba ýaşulymyz, türkmende bilýäňiz, türkmen däp-dessurymyza laýyklykda özüňden ulyny sylamak, oba biziň däbimiz. Sylagymyz bar, hormatymyz bar, öýümize gelse öýümiziň töründe orny bar Muhammet aga. Emma beýle çagyryşlaryna biz goşulmaýas. Näme üçin goşulmaýas? Sebäbi bu zatlaryň soňy kime peýda berip bilýär? Ýagny şu metod bilen hatda diktator režim şul çagyryşdan öz bähbidine peýdalanmagy mümkin. Hatda dünýä guramalaryna-da ýüzlenip görýäňizmi bularyň etýän çagyryşlaryna? Siz çäre görüň diýip hatda biz şolara şu Muhammet aganyň çykyşy Has takygy, Muhammet aganyň çykyşy şolara şoň ýaly mümkinçilik hatda döredip bilýär. Ondan başga-da, men öz adymdan gürlesem, türkmen halkynyň gowy günde ýaşamagy üçin, abadançylykda, erkana ýaşamagy üçin oba janyny aýamaýan aktiwistleriň biri men, ony oba belki görensiňiz, on altynjy awgustda oba hatda urup goýberdiler, zat etdiler, eger men Niýetimden dänjek bolsam ýa pälimi üýtgetjek bolsam ümsüm gorkyp, busup oturardym. Emma ýok, men göreşerin. Nägile göreşerin? Kanuny ýollar bilen. Onuň ýaly öz-özüňi ýakmak ýa öz-özüňi zynjyra daňmak. Hormatly adamlar, häzir biz ýigrimenji asyrda, o zynjyr döwri gul eýeçilik döwründe bolup geçen zat. Ýagny siwilizasiýanyň ýollary bilen meseleleri çözmegiň ugruna çykmaly. Şoň ýaly ýollary gözlemeli. Indi bu on altynjy awgust meselesinde aýtsam, ynha watandaşlar, ynha Şondaky suradym. Eger şuň ýaly ýagdaýda, şuň ýaly ýagdaýda gorksam, çekinsem, eger dymyp oturmaly bolsam oturardym. Ýok. Hereket etjek, nähili hereket etjek? Kanun ýollary bilen. Kanuna dogry gelýän ýollar bilen. Emma gynansak-da Muhammet agamyzyň bu etýän çagyryşy biziň nukdaý nazarymyz bilen hiç hili kanuna gabat gelenak. Hiç bir ýurtda-da şol goldanylar diýip men pikir etmeýän. Ondan başga-da indi ýüzlenýän edarasy Krasnyý Krest, ýagny Gyzyl Haç edarasy. Oba ilki bilen şo Gyzyl Haçy öwrenmegini Muhammet aga, oba ýaşym kiçi bolsa-da şony maslahat berýän, belki eger şonuň pozisiýalaryny, missiýalaryny doly öwrenip, okap zat eden bolsa, belki beýle çagyryş etmezdi diýen pikirim hem bar. Sebäbi biz iş ýüzünde gördük, Pandemiýa döwründe Bütindünýä Saglygy Goraýyş Guramasyndan, rusçalap aýdanda gysgaça WOZ diýilýär, Wsemirna Organizasiýa Zdravoohraneniýa, şo şo taýdan komissiýa bardy Türkmenistana gözegçilik üçin. Oba netijesini gördük, oba korrupsiýa özüni aldyran bir gurama. Indi Gyzyl Haçdanam bir ýeterlikli netije çykarar, çykar ýa çykaryp bilerler diýen kän bir umydym ýok. Ýöne näme-de bolsa ýene bir gezek belleýin, Muhammet agamyza Hormatymyz bar, o ýalňyşmajak adam ýok. Belki, ambisiýalaryna özüni aldyryp neme edendir, belki şol dilinden sypyp gidendir. Indi ýaşuly adam, ýaşyna-da hormat goýýas. Emma esasy belläp geçjek zadym, ADH hereketi, Adalat Demokratik Hereketi hiç bir ýagdaýda şeýle çagyryşlary diňe bir Muhammet Düýeji däl, ondan başga wekiller hem Başga aktiwistler, oppozisiýa guramanyň wekilleri tapawudy ýok. Kim şonuň ýaly çagyryş edäýen ýagdaýynda-da biz beýle çagyryşlary goldamayas. Çagyryş bolsa kanuny ýagdaýda, kanuna gabat gelýän o mirny protest, o miting ýene näme, oba rugsat alnan biz gatnaşarys. Hökman suratda gatnaşarys. Eger fiziki gatnaşmaga mümkinçilik bolsa, fiziki ýagdaýda gatnaşarys, ýagny özümiz baryp, ýok, eger daşary ýurtlarda bolsa distansionna arkaly, ýagny onlaýn arkaly biz hökmany suratda goldarys. Sebäbi görüp otyrys, halkymyz kyn ýagdaýda, diktator režimiň penjesiniň aşagynda halky azat erkin güne çykarmak üçin elimizde baryny ederis, janymyzam aýarys, aýamarys. Ýagny Diňe kanuny ýol bilen. Ýene bir gezek belleýin, diňe kanuny ýol bilen. Bidüzgünçiliklere bizde ýol ýok. Biz goldamaýys. Bu zatlary aýtjak boldum. Myrat aga söz bereniňiz üçin sag boluň. Sag boluň Atamyrat. Hormatly watandaşlar, dogrudanam häzir ýigriminji asyr. Ine Ženewada men özüm üç-dört sany protest geçirdim. Seni öňde durýan ýa tutup alyp gidýän, ýa saňa mümkinçilik bermeýän ýok. Özüňi zynjyrlar ýaly. Şo ýerde 24, 48, 76 sagat dursaňam, seň adyňy tutýan ýok. Şonuň üçin zynjyrlar ýaly ýagdaý neme etmeli däl. Ikinji, özüňi ýakar ýaly o ýerde Ženewada intek özüni ýakyp gören adam ýok. Ženewada o guramalar bilen biz işlemeli. Ýuridik ýagdaýynda, gramotno, hatlar ýazyp, jogap alyp, jogap erbet bolsa, suda çagyryp, sudda ýeňip, biz olar bilen beýleki demokratik ýollar barka ýaňky biz işlemeli. Şular ýaly özüňi ýakmak iň soňky dereje bolýar. Haçanda bir döwletde özüň kanunlaryňy, adalatlygy, öz haklaryňy gorap bilmäne ýagdaýyň bolmasa, ne kazyýetlerde, ne prokuraturada, ne polisde, ne MHM-de, ne prezidentiň öňünde, ne administratiwnyý organlaryň öňünde, onda şol ýagdaýda adam şul nokada gelip bilýär we başga çykalga ýok. Ýöne gynansak-da, bu hödürlenýän zat şul mesele ýaly däl. Ženewada nähili çykyş etseňem çykyş edip bilersiň, rugsat alyp bilersiň, saňa öňde durýan zat ýok, hakyň bar. Şonuň üçin o ýerde haklaryňy gorap bolýar. Onsoňam bize Ženewa hiç zat etmedi. Bize halkara guramalar hiç zat etmedi. Biz režime garşy göreşýän bolsak, onda biz režime garşy etmeli şul ýaly zatlary. Edil şul ýaly zatlar däl-de, ýagny kanun esasynda zatlary. Şonuň üçin meniň pikirimçe, düýbünden ýalňyş syýasat, şoňa goşulmaly däl we şular ýaly syýasat edýänlere men ýene bir gezek ýüzlenýän, gaýrat ediň, biziň halkymyz dogry ýolda barýar, ne çepe ne saga akitmeli däl, biz şu ýolda gitmeli. Kim ýalňyşanam bolsa, çykyş edip aýtmaly, Gatyrak diýipdirin, adamlar bagyşla bu ýolam indi sizi akitjekgär diýip düşünişmeli. Eger-de halk bilen işlejek bolýan bolsaňyz. Şonuň üçin size-de haýyş edýän, goşulmaň. Häzir demokratik oppozisiýasy güýçlenip gidip otyr. Bizde uly-uly tejribeler bar. Bizi diňleýärler. Ine, martyň başynda men çykyş etmeli Ýewroparlamentde we beýleki parlamentlerde çykyş etmeli. Men hökmany suratda Türkmenistanyň pasport ýagdaýyny şu ýere ýaňlantdyran, talap ederin we olardan Türkmenistana basyşlary, hemme basyşlary haýyş ederin. Bolmasa Türkmenistany hemme halkara guramalaryndan çykarmany haýyş ederin. Ine şu ýaly meseleler çözülýär. Şu ýollar dogry. Sebäbi başgaça ýollar bizden gaçarlar, bizi hiç ýere goýbermezler, biziň bilen işlemezler. Biz ýeke-täk, ýeke-ýeke diktator bilen galarys, biz ýeňilmez. Ine men şuny düşündirjek boldum. Şunuň bilen onda biz efirimizi gutarýas. Atymyrat, aýtjak sözüňiz bolsa ine soňky 30 sekunt aýdybilersiňiz, bolmasa biz efirimizi. Indi bu efirden soň Muhammet agamyzam öýkelemez diýip umyt etýärin. Sebäbi türkmenlerde Gadymdan gelýän söz bar, Dost diýe ýüzüňe aýdar diýe, duşman arkaňdan gürlär diýe. O biz arkadan gybat zat edip oturamzok, açyk halkyň öňünde şu zatlary duýdurýarys. Ýagny hakykatdanam suiside biz ýol bermeýäs, ýagny goldamaýas beýle çagyryşlara. Umuman aýtjaklarym şul. Sag boluň. Muhammet aga syýasatçy, gaty görmez. Sebäbi biz oň şahsyna hiç wagt degemzok, hormat goýýas. Muhammet aga edýän işlerem gowy zatlar bar, belläp geçýäs. Ýöne şul ýaly çagyryşlar eger-de biz ümsüm otursak, onda biz şoňa goşuldygymyz bolýar, bizi biziň guramalarymyzy ýaparlar. Biz hiç zat gazanyp bilmeris. Biz bu ýolda gidýän bolsak, bize garşy Hatda Ýewropa döwletleri hem işlänok. Şonuň üçin biz bu ýolda durup bilmeris we şu ýolda gitjekleri, ýagny ekstremizm tarapda gitjek adamlary biz haýyş edýäris. Geçiň bu tarapa, gideli barymyz bileleşip, agzybirleşip almaly bu režimi. Başgaça ýol ýok. Ol zahwat, partizan uruş, şul ýaly özüňi ýakmak o ýollar hiç zada getirmeýär. O belli zatdyr. Ol ýigriminji asyrda galan ýollar, olar hiç zada getirmedi. Şonuň üçin biz oňa goşulmaly. Ylaýta-da Ýewropa döwletlerinde ony etmeliler. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen biz efirimizi gutarýas. Göreş gidip dur, dowam edýär, duranok. Pasportlar meselesi hemmeleriň agzynda, hemme guramalara hatlar gidip dur, basyşlar gidip dur. Biziň halkymyzyň roly konsulstwa baryp, öz haklaryňy dilemek, galan 80-90 prosent işleri aktiwistler eder ýerlerde diýmek, ýagny halkara guramalaryň üsti bilen, ýuristleriň üsti bilen Türkmenistany kanun esasynda basyşlar edip şolary. Ýa-da pasporta etdireris ýa-da bar halkara guramalardan kowdurarys Türkmenistanyň režimini. Şunuň bilen biz çykyşymyzy gutarýas. Hemmäňize taňryýalkasyn diňläniňize, bizi yzarlaýanyňyza we biziň maslahatlarymyzy diňläniňize. Şu pasport meselesinde Pasport meselesinde menem bir goşup geçeýin. Käbir watandaşlarymyz aýtýar, baryp diýe soranymyz bilen diýe konsullyk diýe pasport berenak git Türkmenistana Türkmenistandan al diýip jogap berýärler diýe. Hormatly watandaşlar, soramak bilen soramagyň tapawudy bar. Ýene bir gezek ýatladaýyn ýutubda beýleki kanallarda wideolarymam bar. 1963-nji ýylyň 24-nji aprelinde Awstriýanyň paýtagty Wena şäherinde Wenskiý konwensiýa diýip taryha girýär. Şo konwensiýa geçirilýär. Şo taýda diplomatik edaralaryň borçlary barada kararlar kabul edilýär. 1996-njy ýylda, ýagny Türkmenistan öz garaşsyzlygyny alyp, özbaşdak döwlet bolandan soň, 1996-njy ýylyň on sekizinji maýynda Şol Wenskiý konwensiýada, 1963-nji ýylda kabul edilen Wenskiý konwensiýadaky kanunlary biz gyşarnyksyz doly ýerine ýetireris diýip Türkmenistan hökümeti şo ýere gol çekýär, hormatly watandaşlar. Siz şonuň esasynda soramana hakyňyz bar. Soramak bilen soramagyň tapawudy ana şu taýda. Siz şo konwensiýany görkezip şu taýda ýazylan Türkmenistan hökümetam gol çeken şonuň esasynda sen beräýmeli diýip soramaly dälden talap etmeli. Hormatly watandaşlar, talap etmeseňiz, men öňem aýdyp geçdim, gapyňyzdan getirip al sen pasportsyz ekeniň, al saňa pasport gerek diýip gapyňyzdan hiç kim getirip gitmez, şonuň üçin talap etmäni başarmaly. Bu-da kanun boýunça biziň hakymyz. O ýerde düzgün bozma ýa jenaýatçylyk hiç hili zat ýok, hormatly watandaşlar. Üns bereniňiz üçin köp-köp sag boluň. Ine dogry belläp geçdi. Ine şoň esasynda 1963-nji ýylyň 24-nji aprelindäki Ženewadaky alnan Wensk konwensiýanyň esasynda, ýagny halkara konwensiýanyň esasynda Türkmenistan öz migrasiýa kanunyny çykaryp, şol ýerde belläp geçdi, 29-njy ýagny maddasynda, üçünji bölüminde belläp geçýär. Türkmenistanyň ilçihanasy, konsullygy türkmen graždanlaryna daşary ýurtda pasport bermegi borçludyr. Şonuň esasynda siz diňe talap etmeli. Sebäbi şu gün sen pasportsyz gezip ýörsüň, baryp talap etseň, ertir meni tutup alyp giderler diýseňiz, siz nädogry düşünýäňiz. Siz haçanda pasportsyz gezeniňizde daşary ýurtda, o siziň günäňiz däl. Ol konsullygyň günäsi. Siziň talaplaryňyzy ýerine ýetirmeýän moşennikler sizden diňe pul aljak bolup şo pasportlary berjek adamlar. Siz şony hemme ýerde ykrar etmeli. Polis tutdumy, prokuratura tutdumy Türkiýäň aýtmaly biz ýüzlendik bize berenok diýip sen öz jogapkärçiligiňi aýyrmaly şonda. Onuň üçin siz arza ýazmaly konsulstwa, arzanyň kopiýasyny daşamaly jübiňde, biri köçede saklasa pasportyň ýagny möhleti geçdi diýse şony çykarmaly. Ine men ýüzlendim biziň konsulstwamyz Şony rugsat berenok. Akidiň meni prokuratura men Türkiýäň prokuraturasyna arza ýazjak Türkmenistanyň konsullary meniň talabymy ýerine ýetirenok pasport çalşanok diýip. Etseňiz birinji özüňizi gorarsyňyz ikinji siz podozrewaýemy dälde postradawşy ýaňky siz heläkçilik bolan adam hökümediň tarapyndan Şonuň üçin özüňizi goraň şu zatlary öňem köp aýdyp geçdik. Watandaşlar biz aýratyn aýratyn gepleşikler edip pasportlar boýunça şo ýerde ýazyp bilersiňiz soraglaryňyzy bize berip bilersiňiz göni efirlerde tiktoklarda ýutublarda arkaýyn biz şu aksiýa gidip dur şu barada hemme gepleşikleri geçirip dur. Onda näme Atamyrat gutarylyň onda. Şu gepleşigi. Jemläliň Myrat aga. Bolýa watandaşlar köp köp sag boluň üns bereniňiz üçin geleniňiz üçin diňläniňiz üçin köp köp sag boluň saglykda görşeliň. Sag boluň hormatly watandaşlar.